Ine şu gün Aşyr däde çagajyklar bilen tüweleme halypa ýazyjymyz Gözel Şagulyýewanyň 85 ýyllyk toýunda çykyş etdiňiz. Aşyr däde Amannaý bolup çykyş etdi. Ýadyňyza düşýärmi? Gijäňiz rahat bolsun körpeler bilen gepleşigimiz bardy. Towşanjyk bilen. Hawa towşanjyk bilen biz gijejik wagtymyz. Ine şu gün Aknurjana Gözel Şagulyýewanyň çagalygy kiçjik bäbejikliginden ullakança alty ýaşly gyzjagazyň keşbinde Emirjanam enesine gutlag aýtdy. Aşyr däde, dünýede göräýmäge tötänlik zat ýok. Ine şu Aknurjanyň şeýle zehinlije şu wagt TikTok platformasyndakylaram bilýändirler şu Aknurjany tanamaýan ýok. Oňa seret-ä, Şu ejelere seret, ejelere. arzuwlary siňipdir Aknurjana. Suraýyň. Nähili bir geň taňda şol belki göwresinde wagtynda, belki soň-soňlar hüwdülerde zatlarda arzuwlary siňendir diýende Aşyr däde siziňem ine Bärden Emirhan Emirhanow çykyş etdi ýaňy. Uly sahnada özem tüweleme şeýle bir tolgundyryjy çykyş etdi. Üç bent goşgy aýdyp berdi enesine. Tüwelemine şu geljekki biziň neslimiz Gülälek. Biz dowam etmeli şu sungat ýoluny dowam etmeli çagalarymyz. Tüweleme ýaňy özüňiz gördüňiz gahrymanymyzam şahsy gahryman şahyrymyzam Gözel Şagulyýewa şeýle begendi şu ýaşlygyny ýerine ýetireni Aknurjanyň Emirhanyň goşgusyna şeýle begendi. Diýmek bu ara Gülälek ýene bir zat bolmagy mümkin özem ogşady şuny gahrymanymyz şahyrymyz maňlaýyna ogşady diýmek ak pata bolmagy mümkin dä bizä şeýle pikir edýän ak pata diýip pikir edýän şu gahryman şahyrymyzyň Gözel Şagulyýewaň ak patasy diýip düşünýän çagajyklarda. Emirjan aga ogul döwlet çärelerinde-de sahnalarda uly-uly sahnalarda çykyş edýär. Aknurjanyň uly sahnada birinji gezek çykyşy ekeni. Aknurjan nähili boldansoň sahnada çykyş etmek nähili ekeni? Ýaman gowy ekeni. Ýaman gowy ekeni. Nähili gowy ekeni? Bir hili adamlar saňa seredip otyrlarmy? Gözel Şagulyýewaň ýaşlygyndan deň çykyp bilenok. Ýaman gowy ekeni. Ýaman gowy ekeni. Ellerini çırpmaýan gelende. Wah saňa diýeli, olar bar uly bir zehiniň gelýändigini bilýärler-de. Uly kişi gülýär. Gördüňmi adamlary? Hawa. Waý, Aknurjan, saňa uly ýol arzuw edýän. Hawa. Esasy patana ine halypamyz Türkmenistanyň Gahrymany Gözel Şagulyýewa ogşap beripdir. Hawa, hawa, hawa. Hawa, Aşyr dädäň ak patasy. Mhm. Güläleriň ak patasy. Hawa, biziň ak patamyz Allajan ýoly açyk bolsun. Hawa. Hakyky sungatlar döretjek sungat adamsy bolup ýetiş. Şu wagt sen bir tüweleme tüf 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 Allajan gözden dilden gorasyn. Hawa hawa. Ejeňi kakaňy bizi begendirip dur mydama indi biziň sahnalarymyzda biz seni çagyrar durarys. Gelersiňmi? Hawa. Şeýlemi? Gyzjan. Emirhan sen nätdiň tolgundyňmy Hawa biraz? Emirjan sen nähili boldy? Hä? Gowy. Gowumy? Bak Hawa. eneň dyza çöküp enesini gutlady. Şeýlemi janym meň. Edil jentlmen bolup. Hawa jentlmen bolup. Garaz gara bular bizden has Ussat bolarlar. Näme üçin diýeniňde, biziň ýalňyşlyklarymyzam görüp, görüp ulalyp şeýtmelidigini bilerler. Dogry aýdýaň, dogry aýdýaň. Kämil, dünýä derejesindäki artistler bolarlar, nesip bolsa. Nesip bolsa. Indi näme, ak ýol arzuw edýäs ikisine-de, Aknurjana-da, Emirjana-da, Emirhanjana-da, hemmesine näme. Ýene bir gezek Gahrymanymyzyň, gahryman şahyrymyzyň Gözel Şagulyýewanyň doglan güni gutly bolsun! Ýaşy uzak bolsun elmydama näme biziň aramyzda bir owadan şygyrlar bilen bizi begendirip dursun. Meň-ä goňşymam Gözel Şagulyýewa goňşujygymyz. Şonuň üçin näme hasam näme kyýamat güni goňşudan diýýär tüweleme şeýle goňşa-da bir bir hoşamaý zenan maşgala. Şonuň üçin näme uzak bolsun ýaşy elmydama biziň aramyzda bolsun. Toýda nedirsin hemişe toýlar gutly bolsun. Sag boluň. Hemmäňize salam agalar we ejekeler bu gün meň ilkinji sahnam maňa ak ýol arzuw ediň.